Salam mehriban tomoşaçylar. Atawatan TV YouTube kanalyna ýürütesi üçin taýýarlanýan saýlanan habarlar gepleşigimiziň ýene bir sany sizin bilen. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 29-njy oktýabryna sanyna Türkmenistanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan utlady. Türkmenistan Özbegistan fosforit uny satyn alynar, elektrik togy iýerler. Nevit gaz formy sanlar we maglumatlar. Ilkinji Türk kosmonawty 2023-nji ýylda kosmosa çykarýaly habarlar ýetirýäris. Gelin bolsa habarymyza giňişleýän geçeliň. Türkmenistanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan utlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğany we dogonluk türk halkyna ýurdun milli bayramy Türkiýe Respublikasynyň günü münasibetli tüýs ýürekden gutlawlaryny, iň gowy arzularyny iýerdi. Sizin parasatly baş tutanlygyňyzda Türkiýe Respublikasy döwlet esaslaryny berkitmekde, halkyň hal ýagdaýyny gowlandyrmakda we ýurdun halkara giňişlikdäki awraýyny ýokarlandyrmakda uly üstünlikleri gazandy diýilip gutlaw hatyna bellenilýär. Döwlet baş tutanmaz biz Türkmenistan bilen Türkiýe Respublikasynyň arasyndaky dogonluk gatnaşyklary ýokary baha berýäris diýip notady we bu gatnaşyklaryň iki ýurdun halklarynyň beýikligini mundan beýlekde ösüriljekdigini anam bildirdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Recep Tayyip Erdoğany berk jan saglyk, bagtyarlyk, jogapkärlik döwlet işine üstünlük, Türkiýe Respublikasynyň dogonluk halkyna bolsa parahatçylyk, rowaşlyk, awadançylyk arzu etdi. Türkmenistan Özbegistan fosforit uny satyn alynar, elektrik togy iýerler. Ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanyň Özbegistanyň fosforit uny satyn almagy hemde Özbegistana elektrik energiýasini iýermek babatda taýýarlanan şertnamalaryň taslamalaryna garaldy. Hususan daşary ýurtlardan zerur bolan himiýa önümlerini satyn almak hemde daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklary giňeltmek boýunça alınıp barýan işler barada hasabat berdi. Şonuň bilen baglanykda döwlet baş tutanmyzyň garamagyna Türkmen Himiýa döwlet konserni bilen Özbegistan Respublikasynyň Nevoy Milling jogapkärçiligi çäkli jemgyýetiniň arasyna fosforit uny satyn almak barada şertnamany baglaşmak hakyna kararyň taslamasy gödürilendi. Şeýle hem elektrik energiýasynyň eksport urlaryny diversifikasiýalaşdyrmak şol siýasatyň möhüm urlarynyň biri bolup durýar. Goňşy ýurtlara iýerilýän türkmen elektrik energiýasynyň möçüriniň ýygyderli artdyrylmagy amala aşyrylýan işleriň netijeli häsiýeti eýedigine şaýatlyk etýär. Şonuň bilen baglykda döwlet baş tutanmagyň garamagyna Energetika Ministrliginiň Türkmen Energiýa Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasy bilen Özbegistan Respublikasynyň Özbegistanyň Milli Elektrik Ulgamlary Paýdarlar Jemgyýetiniň arasyna baglaşylan şertnama goşmaçy ulalaşygy baglaşmak hakyna kararyň taslamasy hödürlendi. Bu hödürlenen şertnamalaryň kararlaryna gol çekildi we olary durmuşa geçirmek gözökçülük etmek babatda tawşyryklar berildi. Nevit gaz formy, sanlar we maglumatlar. Şu ýylyň 26-njy 28-nji oktýabr aralygyna ýurdumyzda geçirilmegi däwe öwrülen Türkmenistanyň Nevit we gazy 2022 adly halkara maslahaty we sergisi öz işini tamamlady. Bu halkara forum Nevit gaz pudogyny halkara hyzmatdaşlygyny işçileşdirmek hemde ýurdumyzyň Nevit gaz pudogynyň gazananlaryny dünýäde giňden wagt etmek, pudogy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek uğruna täze taslamalar boýunça pikir alşmak babatda ören möhüm meýdança bolup çykyş etýär. Nevit gaz formy barada möhüm sanlar we maglumatlar berilipdir. Şoňa görä Türkmenistanyň Nevit we gazy 2022 adly halkara maslahatyna we sergisine dünýäniň 45 döwletinden kampaniýalaryň 200-den gowrana wekilçilik etýän daşary ýurtly mihmanlaryň ýüzlerçe gatnaşdy. Çäräniň çäklerine iş duşuklarynyň ony golay geçirilip, olaryň jemleri boýunça umumy bahasy Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $112 milyon deň bolan gelişikleriň 20 golaý baglaşyldy. Türkmen Nevit döwlet konserni bilen Dragon Oil kompaniýasynyň arasyna hazır deňdiniň türkmen bölügindäki 19-njy blokda 3D görnüşini seismik işler geçirmek boýunça şertnama baglaşyldy. Türkmen Nevit döwlet konserni bilen Germaniýanyň
Hybrid Innovation GmbH kompaniyasının arasında online görünüşde bağlaşılan geleşik, Türkmenistan'ın neft-gaz senagatynyň maddi enjamlaryň binýadyny döwrewatlaşdyrmaga gönükdirilip, onun umumy bahasy 6 milyon eurodan gowrakdyr. Adalan konserniň Hataýyň Shandong Keroy Petroleum kompaniyasy bilen bağlaşylan geleşigi esasynda Türkmen tarapy bahasy 277.500 Amerikan dollaryny deň bolan degişli enjamlary satyn alar. Umuman yurdumyzyň neft-gaz uğurlary, beýleki düzümleri hem daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen şeýle alalaşyklaryň bir neçesini baglaşdylar. Ilkinji türk kosmonawty 2023-nji ýylda kosmosa çykar. Türkiye Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan 2023-nji ýylda halkara kosmos bekedine ilkinji türk kosmonawtyny iýermek boýunça taýýarlyk işlere başlananyny ma'lum etdi. Milli kosmos maksatnamasynyň çäklerine biz geljek ýyl ilkinji raýatymyzy halkara kosmos bekedine iýermek üçin taýýarlyga girişdik diýip Prezident Erdogan ýolbaşçylyk etýän partiýasynyň ýygnygyna belläp geçdi. Odalam habar berilişi ýaly Türkiýanyň kosmos agentligi halkara kosmos bekedine ylmy barlary alyp barjak esasy we ätiýaşdaky kosmonawt dalaşgärlerini taýýarlamak işine noýabr aýyna girişekdigini ma'lum edipdi. Bu kosmonawtlar taýýarlamak işi Amerikanyň Axiom Space kompaniýasy bilen birlikde alınıp barlar. Bu kompaniýa hem ilkinji türk kosmonawtyny halkara kosmos bekedine alyp gider. Türkiýede 2021-nji ýylda milli kosmos maksatnamasyny durmuşa geçirmek üçin degişli işler ýola goýulyp, bu urdaky işlere 6 milyar dollar meçhurnäki çykdadylar etmek gözüňde tutulupdy. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem Türkmenistan bilen Türkiýanyň harit dolanşygy ýygydarly artýar. Türkmenistan garaşdy döwletleriň arkalaşygynyň parlamentary assambleýasynyň mejlisine gatnaşdy. Mariazot Önümçülük Birleşiginiň durky täzelenir. Togan Oral, Türkmenistanyň üstünlügi bizi buýsandyrýar. Serbiýa türkmen köküniň gory ekstrakty iýerler. Ýurdumyzda ýene-de bir elektron jurnal döredilýär ýaly habarlary okap bilersiňiz. Mehrimanlar, saýlanan habarlar gepleşigimiziň bugünkü sanyna size ýetirmeklen habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryny didarlaşýançak hoşta bolun.